Birden var yeryüzünde, ol menin ecem bolmaly, mehridaly yüzlerine, ol menin ecem bolmaly. Näme ýatsam üýtgeşik bolar kanlyp, gijelerine yatman pikir etdim niçe. Anan pikirlerimin barynyň başy sen boldun periştem, sen boldun eje. Jigi dogonnymy dünýäge getirip, hiç sada zar etmän ulultdyň eje. Bilýäs, ýaşygyma çağalyk edip, seni käm mahallar ağlatdyk eje. Gaynanan günlerim geçmişde garsan, oğlum gıydım deyip ýaşadyň eje. Gat giyinip soğukdan gorap özüň ýuka giyinip üşediň eje. Älim maşa dörenmişsin siz bilen. Sizsiňiz dünýäniň bedegi käbäm. Siz bilen gözeller, aýdymlar, keňler, durmuşyň geljegi Mehriban käbäm. 50 ýaş ýubileýi mutlu bolsun Mehribanym. Ýene bir gezek, ýene bir gezek 50-50'den ýaşymaň ardy edýär. Janyň sag bolsun. Birýe çarpalyň Mehribanlar, Mehriban käbämiň bugün 50 ýaş ýubileýi. Ýöne 50 ýaşadyň diýmeler gatywer ýa, bire 30-25 diýär. Janyň sag bolsun käbäm. Bollalyň Mehribana, ine ömürlük ýalgyda galsak, gaýtalanmasak, bagtly pursatdaşy. An bollalyň Mehriban käbämiz. Käbämicim kulamatam, ýalvarmaň meni. Yaşlı ettim, köp ağlattım, dinlemän seni. Giş düşündüm, budurmuşum, görüp